Recep ağa 74 yaşını bilen tüýsüregimizden gutlaýas. Allahan sana bağıt bersin, yıkılmacak tağıt bersin. İçinde de 4 kıyıdın, bir oğlun, ağtık çoğuluk, yuğuluk qoğuluklan bilen sürör yalak bağıt bersin. Oğulşat kıyıdın adından yürek coşkunlu kap bereyin. Ah menin mertlerini kucağına gerip, namartlara elin sermedik kakam, dünyanın cepasın birma bir görüp, 5 çağısına dünyanın hüzürün görkeden kakam. Sana kıyız perdent bolmak şeyle bir ansat, sana kıyızın bolmak yine şeyle kıyın, yeňillikden perdentlerini baynadan qaytarmağa yaş versin Allahan yine de uzun 74 yaşın kutlu bolsun can kakam. Halallığın iyisi gelýär elinden, deminden mertligin howry gaýnaýar, agraslygyny mydam haklamak üçin oğulşat kıydyň yine yürekden gutlaýar. Aýdyp bermeseňem ezilsiň maňa, bilsediň sen meniň ezilýänim, käte geçip gelen ýoluňa bakýan diýmek üçin oğulşadyň yine seni gutlaýar. Ýaşyň uzak bolsun, mehriban kıblam, berenlerini bermek üçin nisip eylesin. 4 kıyıdın, bir oğlun gutlaýar seni, barlygyňa buýsanýan duýdurmasaňam, bizim umid etýäs, senem şeýlesin. Recep ağa 74 ýaşyň gutly bolsun. Allahan yine inniki ýyllaradan hem şeýdip can saglykly bulergünde çağajyklaryň içinde oturmagy Allahan nisip eylesin. Janyň sag bolsun.